Gaha ağzı boş adamla diye näme? Bu da garip pul verip haca gidenden diye näçe däne o garip Katarı öýür diye, garip Katarı öýürmäde pul tapılar. Biri ol ezafa kasır salya. Oňa diýmeň näme bir kötüde ýaşasaň bilmeýän muň ezafasyny garip Katarı öýürseň bolýar diýip oňa ýa ya bir ahyryň sistem 7 milliardlyk maşin min ya. O halky ýany bir 5-600 milyonlyk maşin minmeli bolanda aýtmaýan oňa. Bir Hudaýyň öýü kıyametimden korkup günahmy oyun cehennemde yanmayın dik gidemde der garip Katarın o öýü meniň şu puluma bagly bolýarmy. Berjek adamy başga pulken wajibatlar bar, nawafil sadakalar bar, onu oňa wurdurmaň. Bir şeytan adamlaryň işi Beytullahdan dilser şu hajatam şu ýylyň gowuran adamy şu ýyzde bir zalimiň bir Hudaý nekerde hajatam men bir gün jebir berjek ertiden akşama diýse ay şowa üýşüp ya 100 milyard berin ya şuna bir gün jebir berjek diýse men bilýän 2 sagatda 100 milyard üýşer. Üýşerer bererler ay zalim sen al 100 milyardy sen bir gün diýen bir sagat şu bendäne jebir bermäne razyda özüni kör edersiňmi sen gulagyny kör edersiňmi kellesine urar diýeli telbe edersiňmi men iki 50 ýyl 60 ýyl günahlara giriftar bolupdyryn. Özüm yazdyrypdyryn periştelere, atmanada iýberipdyryn. Kıyamatda da men näçe ýyllar cehennemde yanmaly. Şu ýangylamy, şol mujazatlarmy ýuwmadan çörün Beytullah bir 500 milyon harj edemde derro halkyň müşkili metre bolýarmy. Derro garibe jaý almaly, garibe ýermeli metre bolýarmy. Sen bir sagata 100 milyon berýän bir sagat ya bir gün azabyny emma cehennemde bir kelime derekli 70 ýyllap yanmaly diýilen adamlary şu 500 milyon bilen gidip Hudaýyna ýalbaryp Beytullah'ın ýanynda halwat edip boýunny burup 50-60 ýyl günahyny geçdirende bolmasa gidip cehennemde näçe ýyllap yanjak şerdi ýokmy? Öz aglyňa belli dämsi? Ýobuzatmaň imanyňyzy, diniňizi maskara ettirmeň. Her bir bolar bolmaz gepler berýär. Hudaý peýgamberi da aýny deňduş mukadiýelle, Hudaýyň jaýgasyny bilmeýärler. Men sabadym bar, öz bir hatda hututyň bolmaly, öz bir çeperden çykmaly däl agyryny. Sen bir adam, akylyň bir azadyk terşäň akly ýany Hudaýa gelip nazar berýänmi? Hudaý bilmän aýdypmy şu işi? Bir sözleri aýdy berýärler. Bu zatlar ýok. Bularyň hey var ol enbiyalar jogabyny berip giden adam.